Aşgabatyň we Marynyň hassahanalarynda dermanlaryň käbir görnüşleriniň ýetmezçiliginiň ýiti duýulýandygyny Adatlyk radiosynyň bu welaýatdaky we paýtagtdaky bir-birinden garaşsyz habarçylary habar berýärler. Paýtagtyň keselhanalarynda hususan da ýokunç keselleri bejerýän hassahanada ýürite sanaw esasynda getirilýän dermanlar şolsanda iňçe keselli näsaglarda ulanylýan antibiotikler, bagyr ýetmezçiliginden ejir çeken agyr näsaglarda ulanylýan dermanlar da tapdyrmaýar. Süýji keselli näsaglar üçin mut berilýän insulin hem gytyldy. Häzir bu keseli bolan näsaglar insulini öz hasabyna satyn aljak bolsalar da tapyp bilmeýärler diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gidlinlik şertine söhbetdeş bolan Aşgabatly habarçy 21 awgustda gürrüň berdi. Paýtagtyň saglyk edaralarynyň işgärleriniň we bu ýerde saglyk bejergisini alýan näsaglaryň howsarlarynyň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy ýurtda agyr näsaglar üçin niýetlenen dermanlaryň diňe döwlet gözegçiligindäki keselhanalary berilýändigine hem ünsü çekip şeýle diýär. Gruply adamlar hassahanalaryň baş lukmanlaryna para berip bu dermanlary öňünden köp mukdarda satyn alyp goýýarlar. Netijede beýleki näsaglar üçin derman galmaýar şeýdip derman gytçylygy emele gelýär diýip habarçy Aşgabatyň ýokunç keselleri bejerýän hassahanasynda işleýän bir lukmanyň sözüni getirdi. Derman ýetmezçiliginiň Mary welaýatynyň şolsanda Bayramalynyň hassahanasynda hem duýulýandygyny, munyň käbir näsaglaryň saglyk ýagdaýyna ýiti täsir ýetirýändigini bu regiondaky habarçylarymyzyň biri gidlinlik şertinde habar berýär. Ýakynda Marynyň welaýat hassahanasynda bir näsag operasiýa edilen döwri narkozyň ýagny ketaminiň az möçberde goýberlendigi sebäpli ol öz wagtyndan ir özüne gelipdir. Näsag agrysyna çydaman koma ýagdaýyna gidipdir. Muňa şol wagt hassahanada narkozyň az bolmagy sebäp bolupdyr diýip habarçy bu keselhanada işleýän lukmanlaryň bir näçesine salgylanyp 21 awgustda gürrüň berdi. 21 awgustda Adatlyk radiosy bu barada kommentariýa almak üçin Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we Derman Senaty ministrligi bilen hem habarlaşdy. Redaksiýa ýurduň Saglygy goraýyş we Derman Senaty ministriniň kömekçisiniň edarasyndan Aşgabatyň we Marynyň hassahanalarynda derman ýetmezçiligi barada habarlar hakda sorandy. Telefona jogap beren jogapkär resmi bizde şeýle maglumat ýok. Bular ýalňyş maglumatlar. Bize şeýle maglumatlar bilen jaň etmäň diýip telefonu taşlamak bilen boldy.